Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagtda Hazreti Abu Derda meriz bolupdyr-da, sahabalaryň biri. Hazreti Abu Derda kän eşidýänsiňiz ulamalardan bir derman sahabaň adyny. Meriz halmyş. Hazreti Enes bir beýik sahaba şony soramana barypdyr. Oham Näjire halyň diýipdir. Hazreti Abu Derda gowy diýipdir o gürrüň içinde. Hazreti Abu Derda aýdypdyr. Saňa maňa gel gerek we derek gürrüň. Semi'tu Rasulallahi sallallahu taala aleyhi ve sellem yaqul Inne suda'a vel melile ma yazalani bil mu'min ve inne zunubehu mislu Uhud fema yed'anihi ve aleyhi min zalike misqalu habbetin min khardal Ravahul İmamu Ahmed Derdiň içinde ýatanmyş Enes de şony soramana gelipdir. Hazreti Enes radıyallahu anh Omul syrkawlap mariz ýatan Ebu Derda aýdypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'den özüm eşitdim diýipdir. Bira kellagyr, ýa endamyň gyzmak, bir toparda süňkagyr diýýär. Bira kellagyr, bir de endamyň gyzmak, ýa süňkagyrlyk ýalan musulmanlarda bardyr diýipdir Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inne sudaa vel melile. Biraz kellagyr, ah kellagyr diýdi. O bir dişi endamy gyzmak, gyzdyrma tutmak ýa süňküň agyrly bolmak garaz musulmanlarda boljak diýipdir. Omşi zol dükdüre gitýär, dermana gitýär, her ýollara gitýär, doga etýär, doga etdirýär, dem salýar. Oňam garaz bada derdi narahatçylygy. Ýa bärde farslar derdeser diýişi ýanak bir kellagyr narahatçylygy bada gapdalynda. Oňam Ymam Agzamyň ussatlarynyň zamanynda, Ymam Agzam merje taklidimiz, Ymam Ebu Hanifäň ussatlarynyň zamanynda ulamalar aýtýanmyşdyk, musulman bir gün kämil gülüp bilmez. Ertiden bäri hoş geçip gülüp durandyr, ikindiräk bir narahatçylyk tapylýandyr. Bir kellagyr tapylýar-da musulmana diýýänmişdikler. Haý bir ýerinden bir zat böwründen dürtýär-de. Bir ýerinden bir zat asylýar-da. Indi Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sözüni aýdaýyn, kellagyr, endamyň bedeniň gyzmak, süňkagyr, garaz musulmanda ýalan bolýandyr diýipdir. Oham şol adamlar dag ýaly dag ýaly günäleri bardyr diýipdir. Şu dünýeden ölenlerinde ölüp şu dertlerde bada ýaşaýşynda ýuwulyp çyk akja bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akja bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akja bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Eý jemaat Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň derman sözi şu. Muhammedur Rasulullah aleyhissalatu vesselam. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.